Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 23-nji martyna aqsanyna Xitayda Xitay Merkezi Aziya formatynyň çeklerini birinji samit geçirilýär. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylary topary Türkmenistanaky saýlawlaryň taýýarlygyna ýokary baha berdi. Türkmenistanyň ýaşlaryň 155-i Xitayga bilim almaga iýberler. Mesut Özel futbol bilen hoşlaşdy ýaly habarlary ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingini bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçelim. Xitayda Xitay Merkezi Aziya formatynyň çeklerine birinji samit geçirilýär. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping Türkmenistanyň prezidentini Halkara Nowruz güni münasibetli gutlady. Xitay Halk Respublikasynyň başlygynyň iýeren gutlaw hatyna şu ýylyň may aýyna Xitayda geçiriljek Xitay Merkezi Aziya formatynyň çeklerine birinji samitiň geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligi bellenildi. Bu gutlaw hatyna hususan şeýle diýilýär. Nowruz aýram münasibetli Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň we Xitay halkynyň adynan, şeýle hem öz adynan Türkmenistanyň hökümetine we halkyna tüýsürekden gutlawlaryny beýan etmäge şahatdyryn. Şu ýylyň ýanwar aýyna Xitayga üstünlikle amalaşyran dowlat saparyňyň barşyna siziň bilen dostlukly we çoň manaly gepleşikleri geçirdik. Xitay türkmen gatnaşyklaryny kemme taraplaýyn strategik hyzmatdaşlyk derejesine çykarmagy, şeýle hem Xitaýyň we Türkmenistanyň bitewi ykbalynyň konsepsiýasyny durumça geçirmegi bilelikde beýan etdik. Munyň özü iki taraplaýyn gatnaşyklaryň ösüş ýoluny kesgitdi. Men Xitay türkmen gatnaşyklaryny ösdürmege ulan seriýäryn we şu ýylyň may aýyna Xitayda geçiriljek Xitay Merkezi Aziya formatynyň çeklerini birinji sammitde gatnaşmagyňyza mübarekleýärin. Iki ýurduň hyzmatdaşlygynyň uly netijelerini gazanmagyny üçin etmek üçin siziň bilen Xitaýyň we Merkezi Aziýanyň arasyna gatnaşyklary hem de Xitay türkmen gatnaşyklaryny ösdürmegiň äwrt uly meýnamalaryny ara maslahatlaşmagy umyt edýärin. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylary topary Türkmenistanaky saýlawlaryň taýýarlygyna ýokary baha berdi. Meclisiň deputatlarynyň saýlawlaryna syn etmek boýunça garaşly döwletleriň arkalaşygynyň toparynyň ýolaşygy hukumyna Aşgabatda gelen garaşly döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedev Türkmenistanyň bu saýlawlary ýokary derejede taýýarlyk görünýändigini bellidi. Habarçylar bilen gurrundaş bolan Sergey Lebedev Türkmenistana saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkez toparynyň başlygy Gulmurat Muradow bilen garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylary toparynyň deslapky synlarynyň netijelerini garandyklaryny bellidi. Aralyk hasabatyny eglan edendiklerini bellän Lebedev Türkmenistana saýlaw mewsüminiň guramaçylykly ýagdaýda geçýändigini bellidi. Sergey Lebedev garaşly döwletler arkalaşygynyň synçylarynyň Türkmenistanyň bir näçe welaýatlaryny bolandyklaryny bellep, biz saýlaw uçastaklary üçin ören gowy ýerleriň berilendigini gördük. Olar ören gowy enjamlaşdyrylan we ähli maglumat serişdelerinden üçin edilenini bellidi. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary saýlaw mewsüminiň guramaçylykly gurnalandygyny, köpçüliklerine habar beriş serişdelerine saýlawlaryň ýeňden beýan edilenini bellep, saýlawçylaryň dalaşgärleri barada maglumat almak üçin ýeterlik möçberde maglumat serişdeleriň üçin edilendigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlarynyň, halk maslahatlarynyň we geňeşleriň agzalarynyň saýlawlary 26-njy martda geçirilýär. Türkmenistanyň ýaşlaryň 155-i Xitaýa bilim almaga iýberler. Ýurdumyzda ýokary bilimli hünärmenler taýýarlamakda alınıp barýan işleri barha ýaýwanlanýar. Şonuň bilen birlikde bilim ulgamy boýunça dünýäniň ösen döwletleri bilen hyzmatdaşlygy hem uly ähmiýet berilýär. Muňa Türkmenistanyň Xitay Halk Respublikasynyň bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aýdyň misallar. Şu ýyl iki döwletiň arasynda gazanan ilalaşyklar esasyna Türkmenistanyň ýaşlaryň 155-i Xitay Halk Respublikasynyň awraly ýokary gowy mekdeplerine okuwa iýberler. Häzirki günlerde Halkara Insanperwer Ilymlar we Ösüş Universiteti köp adamly bu ýerde 2023-2024-nji okuw ýylyna Xitaýyň ýokary gowy mekteplerine bilim almak isleýän ýaşlaryň resmi namalaryny kabul etmek işleri dowam edýär. Geriş tynaglary we seçip alyş işleri mart aýynyň 29-31 aralygynda geçirilýär. Seçip alyş işi umum bilim berýän derslerden test, şeýle hem Türkmenistanyň taryhynyň söhbetleşik görnüşinde döwlet dilini, orta mektepleriň okuw maksatnamasynyň çeklerini geçirilýär. Geriş tynaglaryny üstünlikle tapşyryp taliplere kabul edilenler 2023-2024-nji okuw ýylyna Xitaýyň ýokary gowy mekteplerine maglumat texnologiýalary, saglyk we reşolukmançylyk ilmleri, bilim we pedagogika ilmleri, owa hojalyk we owa hojalyk ilmleri, inženerçilik işi, texnologiýalar we tehnika ilmler, matematika we tebigy ilmler ýaly hünärler boýunça bilim alarlar.
Mesut Özil futbol bilen hoşlaşdy. Germaniýanyň milli ýygynysynyň ozalky futbolçysy asly türk Mesut Özil futbol bilen hoşlaşdy. Ol 34 ýaşynda professional futbol bilen hoşlaşmak babatda karar kabul etdi. Oýlanşykly pikirlenip professional futbolu taşlamak kararyna geldim. Maňa 17 ýyl professional derejede futbolçy bolmak bagty meser etdi. Men bu mümkinçilik üçin hoşallaryn. Soňky hepdelerde we aýlarda ähli zatlaryň üstüne bir näçe şikayetlerin hem bolmagy bilen ul futbol taşlamagy wagt gelendigi aýan boldy. Men özümün futbol oynan toporlaryma Schalke, Werder, Real, Arsenal, Fenerbahçe we Medipol Başakşehir toporlaryna we tälimçilerine, şol sany futbolçy ýoldaşlaryma öz minnetdarlygym bildirýärin diýip belledi. Mesut futbol ýoluny Schalke toporuna başlady we soňra Werder toporuna geçdi. Soňra ol Ispaniýanyň şah kluby Real Madrid toporuna oýnady. Angliýanyň Arsenal toporundan soňra Türkiýanyň çempionatyna goşuldy. Bu ýerde Fenerbahçe we Medipol Başakşehir toporlaryna oýnady. Özil Werder bilen Germaniýanyň kubogyny gazandy. Real bilen Ispaniýanyň çempionu, ýurdun kubogynyň we naýbaşy kubogynyň eýesi boldy. Arsenal toporuna oýnandy urny 3 gezekden ýurdun kubogyny we naýbaşy kubogyny gazandy. Ol Germaniýanyň milli ýygandysynyň düzüminde 92 dowuşçukda 23 gezek tapawutlandy we 2014-nji ýylda dünýä çempionu boldy. 2014-nji ýylda dünýä çempionatynda 1-nji medalyň eýesi boldy. Ine mähribamış doklar atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu gedekki sanyna syýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistanyň prezidenti Pekinsanyň ýoldaşlaryny gutlady. Türkmenistanyň Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň arasynda hyzmatdaşlyk ugurlary maslahatlaşyldy. Türkmenistanda atçylyk ylmy önümçilik merkezi döredildi. Altınasır oraza hyzmatyny ýola goýdy habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.